Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň wekilleri Aşgabatyň orta mekdeplerine aýlanyp, okuwçylardan we muallimlerden hüşür zekatlaryny we sadakalaryny mesçitlere dälde mekdeplere bermegi ündediler. Olar mektep zerurluklar üçin pul toplamanyň sowapdygyny hem aýtdylar. Bu waka mektepleri awatlamak üçin okuwçylardan nowatdaky gedek pul toplanyp başlanmagynyň öňü syrasyna gawat geldi. Bilim resmiýetleri şäher mekdeplerini iş taparlaryna amala asyrýarlar. Olar okuwçylary we muallimleri ýygnap, mektepleriň ýygnaklar dalynda duşuklar geçirýärler. Dip Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy 31-nji ýanwarda maglumat berdi. 2 saatdan gowrak dowam eden ýygnaklarda bilim resmiýetleri mektep zerurlyklary üçin pul toplamagyň hem ýurduň hem-de okuwçylaryň we muallimleriň bähwidine digini hem bellediler. Resmiler okuwçylara günüň köp wagtyny mektepde geçirip bilim alýandyklaryny ýatlatdylar. Olar hüşür zekatlar mektebiň guramaçylaryna we kärdeşler arkalaşygynyň ýolbaşçy agdalaryna berilse, onda munyň okuwçylaryň we muallimleriň gowy şertlerde bilim bermegi we almak üçin bähwitlidigini hem bellediler diýip mektep muallimi anonim şertde gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä ministrligiň wekilleri sadakalary mesçide bermegiň hökmany däldigini aýdyp, okuwçylary we muallimleri mektebiň mesçidiň ornuny tutýandygyny ynandyrmaga hem çalışdylar. Bilim resmiýetleriniň bu ýygnaklarynyň ideýany paýtagtyň ençeme mektebinde ýokary synp okuwçylardan nowatdaky gedek pul toplanyp başlandy. Bu saparky ýygnalýan pulun 40 manada barabar bolup, munyň mektebi awatlamy üçin sarp ediljekdigini aýtdylar. Dip Aşgabatly muallim aýtdy. Adatlykda mektepleriň belgileri, muallimleriň atlary we familiýalary bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli bu maglumatlary köpçülige ýetirmekden saklanýar. Redaksiýa ýokarda aýdylanlar barada Bilim Ministrliginden, şeýle-de şäheriň bilim bölüminden telefon arkaly tesbir alyp bilmedi. Şeýle-de azatlyga bu ýygnaklaryň geçirilmegine nämäniň sebäp bolandygyny anyklamak hem başartmady. Ýöne bu waka Türkmenistanyň beýleki edara kärhanalaryna bolşýaly orta mekteplerinde okuwçylardan we muallimlerden dürli maksatlar üçin iýdigderli pul ýygnalýan mahalyna gawat geldi. Ýurduň dürli sebitlerindäki habarçylarymyz ykdysady kynçylyklaryň we giň aýran işsizligiň arasynda mejburi meýletin ýygnalýan pullaryň gurupdan düşen köp maşgala goşmaça agram salýandygyny, munyň bilen bagly raýatlaryň arasynda nägileliklerin artýandygyny habar berip gelýärler.